On dokuzynjy jelese Mulhidleň jawabyýasyndan Elhamdülillahi Rabbil alemin Wessalatu wesselamu ala seýidina seýidil enbiýai wel murselin we ala alihi we sahbihi ecmain Mulhidleň salýan şübheleriniň hakynda on dokuzynjy jelesä gelip ýetdik. Bi Yslamyň hakynda, Kuranyň hakynda her wagt her zaman şübhe oklamaklyklary kafirleň üstünden Gaýry musulmanlaryň üstünden ýa ady musulmanlaryň üstünden. Bu hemişe bolup duran zat. Owaly bolup geçipdir. Aýendede-de şeýle bir zatlar boljak. Ýöne şu mesele beter möhüm zat ki, eger şu şübhelere jogap berilmese, şübhelere jogap berilmese, owal başdan şol hereketiň başlygy, ki Resulullah sallallahu aleýhi we sellem bolsun, şoň öz şahsyýeti zir-u-sala gitýär. Onsoň wagty bir hereketiň şahsyýeti zir-u-sala gitse, o hereketiň özi hotbuhut zir-u-sala gitýär. O hem näme bolýar ştada? Selbi etimat bolýar. O selbi etimat bolandan soňra o tarap küle etimat ýok-da sen indi. Olasam oturyp gözün ýaşyny döküp-de gürrüň berse, O zaman näme bolýar? Saňa eşki timsah belli bolýar. Ynanmaýaň-da sen aňyna. O hemişe şu zatlar bolupdyr. Şu wagt hem bolup dur, geljekde-de boljak, ýöne şuň möhümligini aýtjak bolýan. Ki şu şübheler bolup dur. Boljak hem geçenlerde bolupdyr. Ýöne şulara jogap berilmeli. Eger jogap berilmese, şu külli yslamyň özi näme etýär? Zir suala girýär. Hemçeneki şuňa meňzeş şübheleri Pygamber Huda aleýhissalam öz wagtynda-da oklapdyrlar. Kuranyň öz hakynda-da oklapdyrlar we Pygamber aleýhissalam öz şahsyýetiniň hakynda oklapdyrlar. Pygamber Huda aleýhissalamyň Kuranyň öz hakynda oklapdyrlar. In hada illa asatirul awwalin diýdi. Geçenleň dastanlary. Geçenleň we laqad na'lamu annahum yaquluna innema yuallimuhu beşer diýdiler diýýär. Gatam bilýär diýipdir başga kafirler. Şu Kurany bir däne Rumy gulam barmyşdyk Mekgede zatda. Oň şol Rumy gulam öwretýär diýip Kuranyň özüne şöbhet alypdyrlar. In hada illa asatirul awwalin. Geçenleň dastanlary, eýni şi Leýli Mejnunyňky ýalak, Ferhady Şiriniňki ýalak. Şo zamanda-da bir dastanlar barmyşdyk. Kurana şeý diýip de öwe gelipdirler, şöbhet alypdyrlar. We Allah tebarek we taala şoňa jogap beripdir ki, şeýle-şeýle däl, şi Men Allanyň tarapyndan gelen kelam diýipdir, başarsaňyz, bir däne sure şeýle getirseňiz diýipdir. Birçe däne sure. Üç däne aýy, Nâta nekel kewser, şuny nädip başarsaňyz getiriň diýipdir. Şöyle getirilmäpdirler şony. Şol olar şu kelamy derk edipdir, şu adamyň kefi däl, jynyň-da kefi däl, başga bir zat diýip özleri aýdarlarmyş şony. Pygamber Huda aleýhisselamyň öz hakynda-da şuňa meňzeş şübhe äfkeni edipdirler. Ýani porum-porum Pygamber aleyhissalama töhmet urýarlar. Mekgede kafirleň uran töhmeti näme? Sabi diýdiler diýip Pygambere. Ýani dinden çykan diýipdirler. Şol şolar özlerini ähli dini millet bilýärlermişdik. Kafirler, şu Pygamberden kafirler bar, muşrik, butperestler. Biz Ibrahim pygamberiň dininde diýerlermiş şolar. Her zamanda batyl özüne owadan-owadan lakap baglaýar. Owadan kepleýär. Biz Ybrahym pygambaryň öten-geçen malahym ýoluny alyp gelýän diýip eddialary barmyş şonuň. Hemişe-de şu wagtda bolupdy. Geçen zamanlar şeýle bolupdyr. Firaun keşe Firaun. Şo wagtky Musa aleyhisselamyň öwünde gyýam edende şo-da özüni ähli dini millet kökedipdir millete. Inni ahafu en yubeddile dinekum diýip, Firaun aýtýar. Näme? Men dine ters diýipdir kim o? Firaun aýtýar. Inni ahafu en yubeddile dinekum. Meniň Firaun gorkýan şu Musa siziň diniňizi üýtgetjek bolýar. Firaunileň wagty bename din gelýärler öwe, şol özünden beter dindar kökedýär şolar. Her wagtda şeýle bolupdyr. Inni ahafu en yubeddile dinekum. Eý adamlar, Beni Israýyla gabat diýen gulak asyň. Men gorkýan şu Musa bilen Harun siziň diniňizi üýtgetsin diýip. Ýogsam näme? Ew yuzhira fil ardil fesad. Fesat döretjek bolýar şu ýeriň ýüzünde. Memleketiňizi eline aljak bolýar. Mugyýetiňizi eline aljak bolýar. Muň aňyrsynda başga bir maksat bar. Hudaý bilen pygamber diýip duran ynanmaň bulaň diýipdirler-de. Her wagtda bolupdyr şu zat. Pygamberiň hakynda şony edipdirler. Pygamber Hudaý aleyhisselam. Kafyrlar özüni ähli dine millet bilip, näme diýdiler diýýär? Biz sabi diýdiler. Bidin diýipdirler, nauzubilla pygamberimize. Ähli din biz diýipdirler, kafyrlar. Lekum dinukum diýdiler. Siziň diniňiz özüňiz üçin diýdiler. Şolar özüni ähli dine millet bilýärlermiş. Osam ol soňram Medinä baranda-da Pygamber Hudaýsaň öz şahsyýetine hemle etýärler. Yslam gaýymlaşypdyr indi Kuranyň haklygy belli boldy. Indi näme etmeli? Indi Kurana köşeme salyp bolmaýar. Tamam boldy. O tifardan çykdy. Indi Pygamberiň şahsyýetine beter hemle etýärler. Bu şu şahsyýetine hemle etmekde näme etýärler? Hanybada hemle etýärler. Hezreti Bibi Aýşe radiyallahu anh töhmet turýarlar-a. Şu nämeden çüýmika diýýän. O şeý görä bir rizekary etekden wagty ki bir adamyň hanybada zir sala gitse bar-a. Hot-buhat el çeksene bu. Öldüriň näbile geldi. Sen şeý diýýär adam. Özüniň näbile geldi ýagny. Hot-buhat hemme zir sala gitdi. Ýahudyň nagşasynyň biri. Hanabadan zir sala şeýle. Pygamber Hudaý sallam zenanasyna töhmet urýarlar. Şeýle-şeýle edipdir diýip. Ondan soňram şoň üstünden şeýle maksat yzarlaýarlar. Küllen yslamyň aleýhine gyýam etmek maksatlary bar. Bu bilen şeýle şu günki gün şu doktor Sahaý Mowhum ki bir öz hakyky adynyň da kimligi belli däl. Şahsyýeti ki özüne doktor diýip aýdypdyr, doktorlygy belli ýöne kimligi belli däl. Adam iki gelip Kuranyň hem terjimesini bilenak. Onsoň ol okan kitap ýokdur, 1000 seffe. Gören adam näme diýýär? Ýa, Kuranda şu kadar iştiba bolmaly goý. Bilmedik adam 1000 seffe ýazypdyr Kuran. Hemmesi kagyz syýah göni ýaly. Ýazypdyr, öz halany ýazypdyr. Asyl näme diýip öňki öňki hepdede aýtdyk, näme diýip asman şu depededigini bilenak. Kellesi dogry dälsin. Asman näçe depede diýýär. Biz ýöne depede diýip aýtýas diýýär. O biz de şu sen özüne soraýas-da. Hudaý Taala sen şu özüňe aýtdy, asman depede diýipdir-de. Şu asmanyň depededigini sen bilenak. Kuranyň hem terjimesini bilenak. Gel Kuranyň üstünde hem gürrüň etdir musulman nowjawan hem ellerine kagyz berýärler, kitap berýärler, nagdy Kuran o, Kuranyň hakynda şu iştiba bolmaly diýip. Şuna kefini ynanjak bolýarlar. Baraýly gürrüňine. Bu taýda indi Allah tebarek we taalaň pak kelamyny getirip, Ýene ştada iştiba eder terjime, terjimeni iştiba eder. Allah Taala näme diýýär ştada? Ynsany Hudaý tebarek we taala şol zaty mukaddes hemme zat ýokdan bar eden Hudaý ynsan tefekküre çagyrypdyr. Efelem ýanzuru iles-semai fawkahum keýfe beneýnaha we zeýýennaha we ma laha min furuj. Bir daşyň gözle diýýär Hudaý, daş töweregiň gözle diýýär. Efelem ýanzuru iles-semâ aýa kafyrlar Allanyň barlygyna hemme zat şonuň elinden ynanmaýan kafyrlar müşrikler gözlemeýärlermi? Iles-semâi asmandan ýaňa göz asman diýýär. Fewkama depäňde özi. Başga form görmek gerekkä ine depäňde dur gözle. Efelem ýanzuru iles-semâi fewkahum aýa gözlemeýärlermi? Asmandan ýaňa ki şolaryň depelerinde Keýfe beneýnähä näpon biz Allah şony ýaratdyk We zeýýennähä näpon biz Allah şony zynet berdik awdalladyk We ma leha min furuj ýok şol asman üçin hiç bir kemi kasty asman üçin hiç bir kemi kasty ýok. Niştada gelip dur şi ahyryn lefzi Kurandan furuj diýen kelimeden Şuny şu form terjime etdir ki beraý an hiç gune şikaf ýa rozeneý nist, asmanyň deşigi ýok diýip terjime etdir-de. Halinki furuşdan maksat näme? Maksat şi Hudaý Tagala şunda hiç bir kemi-bişi ýok. Ýagny bir suratynda hiç kemi-kasiti ýok diýip aýtdygy. Kef aýdylýar şondan maksat düşünmeli. Şu bir juwan oglan öýlendiňmi diýýäňdä sen bilýäňmi? Öýlendiňmi? Hawa öýlendim. Palany öýlenjek bolup diýýär. Öýlenmek näme? Öý lenmek. Öý saljak bolup ýa diýip aýtdy ol-a. Öý saljak bolup ýa şo. Menzur şundan näme? Menzur şu ki babajan, şu bir aýal aljak bolup ýa, zenan oglan şol goljak bolup ýa. Nagda pul berjek bolup ýa, harjajak bolup ýa, toý tutjak bolup ýa. Menzur şu da. Pesde öýlenjek diýmeklikden laps başga bir zat, mana başga bir zat. Om edebiýaty arapda küle hem türkmende de teşbih bar, bir zady bir zada meňzetmek bar. Bir kep aýdyp başga bir maksat almak bar. Bu tada şundan maksat näme? Asmany ki biz depäňizde ýaratyp goýduk, gözläň şuny diýen, näpom Allah biz ýaratdyk şuny. Näpom şuny awadalladyk ki şunda hiç bir kemi-bişi ýok. Şupam bir Allah taala şuny kamyl ýaratdym diýip aýtdyk diýer. Ýa sen şu wagt biri görseň elinde pil alyp barýar, niräk barýaň? Ýap depmäne barýan diýer. Ýap depmäne barýan, ýap depme diýene baryp ýaby depmeli. Menzur o däl ki. Menzur näme? Baryp şo ýabar atylajak diýip aýtdyk da. Şoň şeýle. Pesde bir wagtda bir kep aýdylypdyr. Teşbih diýip bir zat bar. Bir zady bir zada meňzedilýär. Şonda başga bir mana alynýar. Ondan elfaz murat däl ýene otada. Bir öz iştiba terjimesiniň üstünde. Ondan soram diýipdir, hemçin aýat ikes şikaf düşüden asman der gyýamet mi goýan. Şu asman ýaryljak diýip aýtýar. Şu asman ýaryljak diýip aýtýar. Şu muaýýede sakfy ýek parça bolan asman as. Şu öňki gürrüňini aýtýar diýen şu öňki galaty bilen şu. Asman diýýär, eý hemez bir däne tagta ýalak diýýär, keýik ýalak. Bir bulury bir şeýle bir zat bolmaly diýip düşünipdir-de. Kimiň gürrüňi geçen jeleselerde geçdi, kim menzur ki asman depede ba, şi fakat saf sada bir zat dä. Indi ştada şundan irad aljak bolup dur, ki näme diýýär, şu asman diýýär şu aýatdan belli bolýar diýýär, ýaryljak diýipdir diýýär-de. Pesçi diýýär bir hemmesi bir puşide, çesbide bir zat gaplaman göti ýalak şeýle bir zat bolmaly diýip düşünipdir. Haneke şeýledi. Yzynda aýatlary getirýär şu makamynda. Hudaý Teala Kuranda We futihatis sema'u fekanet abwaba asmanlar açyljak, gapy boljak diýipdir. Gapy boljak diýende biz ony ýabşygly diýip mana alýarys. Ize sema'u infatarat ol wagt asman ýarylsa diýýär Allah Teala. We enşakkatis sema asman ýarylyp fehiye ýewme izin wahiye asman şonda sos boljak. Oňam şula üç aýaty okyp näme edipdi? Mana alypdy asman ýabşygly bolmaly. Halyň kemek şükür asman ýabşygly däl diýip. Ulamalar şoňa jogap beripdirler we-de, Jenap Doktor Saha, sen şu üçegden okaýan aýatyň asmanyň ýabşyklygy bilen işi ýok. Bula geljekde kyýamatda boljak zat. Bu wagtyň gürrüňi däl. O kyýamatda boljak zady aýdyp dur Hudaý asman ýaryljak, asman gapy-gapy boljak. Ol aýandaň gürrüňi. Bu wagt bu aýatlardan etsen ki asman ýekparça bolsun, ýabşykly bolsun, muňa hiç bir repti ýok diýipdir. Ondan soňram Soňraky kefinde-de, şu öz kitabynda, Şi ýyldyzlar zatlar asmanyň çyragy diýýär Allah Tagala. Ve lekad zeýýennes-semâ bizinetinil kewâkib. Sitaralar bilen Allah Tagala biz şu asmany näme etdik diýýär? Awadaladyk diýipdir. Üstady şu ýene şu öňki galat fikrisi bilen öz kebini aýtýar. Näme diýýär? Halanki aseman, halki aseman sakfy ýek parça, ýek parçaýy bidune menfez. Asman diýenlere bir diýýär bir sakf şu diýip. Oň şu diýipdi näme? Küllen bir deşiksiz zatsyz bir duran zat. Ondan sonra pes setaregan baýat be sakfy asman çesbide başan asman da zinet däl. Hop. Sen wagty çyrany sen şu lampany ýapyşyp goýup durun. Ol mehtabyny ýapyşyryp goýupdyr. Eýni suratynda asmany wagty sak diýip aýdypdyr, muňa-da çyra diýipdir Allah Taala ýyldyzlara diýýär. Pes diýe belli bolýar, ýyldyzlar näme ýabşygyl diýip aýtdygy diýýär. In dagygan hama nazary ynsanhaý bassanis. Çenenki gablan işara kerdim. Otam şuny şuň üstüne häk edip näme diýipdi? Şuny aýtjak bolýar ki Kuranyň aýtýany ki asman na ýyldyzlar zatlar bi sureti barahym Çyrak ýalak bolupdyr, ýabşygly bolsun, şu gaten ýalňyş diýipdir. Ondan soň yzynda näme diýýär? Fisagurs diýip ştada filsufy ýunanyň garny çüýşüminden barahym bir adamyň adyny getirip, şoň-da nezeri şeýle diýip aýtýar. Ymam Gazali rahmetullahi aleýhiň şi El-Munkaz mined-dalal diýip bir kitaby bar. Kimýaýy Saadatda-da şu gürrüňi aýtýar. Geçen şi felasifeýi ýunan bar. Ýa şoňa meňzeş setareşynaslar bar. Şolar hakyky öz ylmyny nirden algyly diýýär? Pygamberlerden alypdyrlar şolar diýýär. Ýöne şolardan öwrenip öz atlaryna gurupdyr diýýär. Hemçeneki Ymam Rabbani rahmetullahi aleýh mektubatynda gelýär. Eflatun, ady näçe Eflatun? Eflatun Hezreti Isa aleýhissalam bilemişik diýýär. Hem esirmişik şo. Isa aleýhissalam şoňa dawat beripdir. Kabul etmäpdir diýýär. Men özüm hedaýatda diýdi. Isa aleýhissalam şondan bir tap Isa aleýhissalamdan sorapdyr diýýär. Hawa, Allah Taala nirde diýdi diýýär. Ýa Eflatun Isa aleýhissalamdan soraýar. Allah Taala nirde? Onda Allah Taala hemme ýerde diýip aýtdy. Hop diýdi diýýär. Allah Taala hemme ýerde bolsa diýdi diýýär. Eger sen dört tarapyndan bellese, sen nirä gaçjak diýip. Ýene şo Hudaýa gaçjak men diýip diýýär. Şony hiç gepläp bilmedi diýýär Platon. Geçen-de şo bir ýunanylaň ýa şoňa meňzeş falasyfeler eger asmanyň hakynda, dünýäň hakynda, ýeriň hakynda bir zat diýipdirler, şular hakykatda ylmyny nirden alygdy? Eger şoň içinde dogry tapylsa, şu geçen pygamberden alypdyr. Baraýly indi şu Hudaýyň bendesiniň aýtýan gürrüňine. Özi aýdypdyr. Allah Tagala bir täne aýat getiripdir Kurandan. Allah Tagala aýtýar, Inna zeýýennes-semâ'ed-dunýâ bi-zînetinil-kewâkib. Bişek bize Allah zinet berdik, owadanladyk asmany, dünýäni, bizinetinil kewakib, sitaralar bilen diýdi. Ýyldyzlar bilen diýipdir Allah Taala. Bu syrany ýyldyz gelip Muň muşkil näme? Şol ýyldyzlary çyra diýipdir diýýär Hudaý Taala. We zeýýennes semâ dunýa bimesabih. Allah Taala biz aýtýar, asman dünýäni owadanladyk bimesabih çyralar bilen diýipdir. We ýene şoňa meňzeş Sure-i Mulkda aýat penjde We lekad zeýýennes semâ dunýa bimesabih çyralar bilen diýip aýtýar. Ştada şoň aýtýan gürrüňi, Elbetde ki setaregan mujebe zimaýy asman mişewen. Hop muna çäreni töwet kabul etdir ki, asman dünýä owadan-da ýyldyz bilen. Sen şu wagt şu asman dünýä gap-garaňky bolup dursa gije bilýäň. Ne aýy bar, ne ýyldyzy bar, hiç zady ýok. Aslynda owadanlyk ýok-da. Onsoň ştada şuň owadanlygyny kabul etdir. Ýöne Kuran şuňa Allah Taala ştada şu Kuran şeýdip owadanlyk etdik, owadan etdik, hop muna kabul etdir. Ondan soňra näme diýýär? Emma inke setaregan çyrak ýa lamp hasdan, aý şu dogry kepmiş, çyraly diýip şu asmandaky ýyldyzlar, şula lamp ýalak bolsun. Ýa çyra ýalak bolsun. Şu dogry däşi diýipdir. Ondan soňra Allah Taala diýipdir ne? Bizinetil kewakib. Biz sitaralar bilen owadanladyk diýdi Allah Taala. Nagal seýýaralar bar. Onuň özünde nury ýok. Nury ýok zatlara sitara diýmeklik. He? Dykgat şuňa aýdýan Nury ýok zada sitara diýmeklik diýýär. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem oňa salawat iberýär ki, Muhammediň diýýär özünden aýdan kebşi diýip aýtdyr nauzbillah. Oň baba jan şuňa diýmeli gözde Allah Taala diýdi-de, bizem bizinetinil kewakib asmany dünýäni sitaralar bilen owadanladyk. Sitaralar näme bar? Nury bar. Şo nury bar sitaralar bilen Nury ýok seýýaralar näme bolýar? Olar nurlanýar-da. Pes äsli asmanyň owadanlygy şu sitaralar bilenki nur berýärler. O nur bermeýän nur alýarlar-da näme? Şoň üstünden nur alyp, olar şoň üstünden owadanlanyp durdy. Şu kep düşünmek kynmy şuny? Şu Kuran düşünenak diýýärmi şu? Şu kep düşünmek kyn-da Allah ta ýyldyzlar bilen owadanlygy. Äsl asmanyň owadanlygy ýyldyzlar bilen. Şu ýyldyzlar bolmasa, galany sen seýýaralar göze görünjekkä. Şol ýyldyzda bolanlygy derek diýip, başga zat bilen awzallanýardy. Sen şu hesap et, öz öýüňde hamana sen näme etýärsiň? Öýüňi awzallaýarsyň. Sen öýüňi näme bilen awzallaýarsyň? 1001 zat bilen awzallaýarsyň. Şo 1001 zadyň içinde eger çyra bolmasa, galanlaryň gözüne gözüňe gelýär, sen gözüňe görnen kim aslynda. Allah Taala sen şu asmany, dünýäni sitarlar bilen awzallapdyr. Oň gapdalynda nagadar 1001 däne seýýaralar bar, bulut bar, Şoňa meňzeş bar hem ümür gelýä, porum-porum halatly asmanda bolup dur, ol-a jüdägene bir zat. Asly näme şo ýöne sitarlaň üsti bilen awdurlanan zat ýene. Ondan soň ýene bir gürrüň ştada, Allah Tagala ştada bimesabih çyra diýipdir diýýär, çyra. Şu namart şunda aýdanak ki Kuran bir aýada kewakib sitarly diýipdir, şul aýtýan-a dogrudy diýenak-da. Laga sen şuny aýtda sen magam hakperest adam bolsaň hi. Bu tada Kuran bir ýerde kawakib diýipdir, şulay ýana dogrusyň, sitaraly diýipdir. Şuny aýtmaýar ştada. Sen sitara diýenden üçin sen aýt, ondan soňra diýip bärdek bir mesabih diýipdir. Mesabih çyra diýmekden menzur näme? Ştada özi her bir kelam diýen aýtdym ama, ýap diýip mäne bolýar diýip, bir kep aýdylýar şonda näme maksat? Başga bir zatlygy bar ahim murat alynýar. Allah temjem towfik bersin. Wessalamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh.